Salam aleyküm. Näl Meret gowmy jan sagmy? Şükür Hudaý brat gowmy özüň gowmy jan? Gowy özüň näl jan saglyk gowmy? Şükür Hudaýa gowla. Menem gowy. Adamlar baýlygyň Adyny syryny bilemok a bir gyza lak atmanam ejem lak atma diýdi şondan da ýok. Lak atýan ýalak bolşuma. Zani da bir lak Salam, atanda. Bagy diýip Lak atanda. Salam Lak gowmy atanda jan geçen adyň näme? Zübeýda. Zübeýda? Ýaman kyn adyň bar ekeni. Aý sen aňsat usuly bilen aýdyber. Zupi diýibermeli. Zuba. Zuba da zupi. Gowmy jan saglyklaryňyz, okuwlaryňyz, işleňiz. Hawa. Sähet künti nirde? Samsygy. Oý estagfurullah. Efirde şoň ýaly zat diýmersiň ha? Waý. Sähet saňa tüňki diýer. Eý, nasyl konuşýaň abi? Kusur kusur. Ýa hapasy. He, Sähet. Ha? Şu gyzy bir ýerde görýän-le ýöne men. Kimi? Bir gyz bar şu taýda baglanama oglan bilen. Men tanam, men tanamana ýokdur welin Instagramda görýänsiň. Bir şon ýaly atdyr bloger bloger şunda sene bar diýip. E, Mekan tanyş ol, bula Zübeýda, bulam Meret. Tanşanyma örän şat. Hawa, menem E Sähet. şu gyzmy sen ile şu gyz dämi? Memnun oldum. Evet. Ýandak balet edýän eken da. Maýo ýanyndaky. Balet etýän bolsa tüweleme bol. Ýandak oglan öýlenen zat eden ne o bardy. Mese akyl oglan o. Bolmanam. Sen tanaýan eken karoçi. Zübeýda sen. Ýa men-ä bilemok onçasyny. Bolýa balet etýän bolsa salam aýt. Balet edemok diýä o tanaýan diýä. E, Sähet. Ha? Bu adama bar da senden görýär. Kuwat hamsyk tak ýöne hemme ýerde şeýdip dur ha. Ya o bir çaň var şimdi näme üçin hak edýäň? Daşarda bolmak da koydular edip bolmakmy? Ewa ne göt açyp E köçäň adamsyna seret fakat E bu bu gün kuwadyňam dejurnyňyny klub güni bu gün. Ey, e, nirden çatylýar bu Russiýadan bular? Awrupadan Awrupa. Awrupa hemmämiz Awrupa. Neme? Russiýany Kuwat. sevmedim. Ýüzüňi görkezsene, Kuwady görkezsene. Kuwat däl Ahmet bu. Kuwat liçka ýazadyr, gider häzir. Mekan kim ay? Teklemeseňiz ha başga wariant ýok. Näme? Gol bir Mekan mı teklemeseňiz ha başga olan wariant herhalde? ýok. Buň adymy? Hawa. Meret Mekan haýsyny haýsyny okaýaň sen Waronjda? Pet Pet Pedagogik Uniwersitet. Ha, petdemi? E pet näme perewody, näme pediň? Pedagogik mugallymçylyk. Bir döwür Näme pede mugallym? menem girjek bolup barypdym o ýöne ýerleşdirmediler men çagany şo taý. Näme üçin? Waronja geldiňmi? Men bu guwda okap gaýtdym. Bir a, pat kurs okadym. Hanalla bilen bile ýaşadym men. Onda Hanal bilen pede ýerleşdirjek boldy. Onda-da meň wizam odnoraz wizada karoçi bolanok diýip täzeden girip çykyp ýa ikinji kur, ýa birinji kursdan soň Vguwa geldim. Vgudadym. Soň pede Ispisek diýip arhiw galan şondan bardym wa ýok bolmasa. Hawa, menem- barmaýan taý. Menem şo spisek dik geldim da. He, Zubi içiňden gürlemesene. Daşyňdan gürle Zubi. Mut diýirler ýok. Aý indi Zübeýdany alyp git Russiýa, o boldy hwat. Ha, altynjy mut salýar. Hot mut o. Canım benim aşkım. Zubi geljekmi Zubi? Ay Meret, bay neri çilet başlan. Meret. Meret neri çilet. Hemen hemen. Geljekmi sen diýen? Hawa. Maça düşündüň. Geliyor musun mu? Näme diýmeli? Evet evet geliyorum geliyorum. Sähet bilýär türkçe. Allah kusur ya kusur. Sähet. Aa, aýdanym bar. Näme? Dokumentler oňaryldy. Nädip oňarmaly? Geljek men gitjek zaten Russiýa gitmän düşünýän. Erti erti bir jaňlaşyp bir erti bir ýazyp bir ýatlat men ugruna çykaýyn. Sähet. Ha? Bolýa onda gaýrat men Aýyň 24-üne gidýändir. 24-üne. Aliçka ýaşat mekan. Ýok, indi bir başga zat aýdamok, 24-ünedir gidilmeli gün. Soň. Waý, oňa bolmady, eýle boldy, bu boldy, o ýok bolupdyr, bul aýrylypdyr, waheý bolupdyr, onýa zat diýme onim. Sen ukjan. Men o wagtda sen bilen gepleşjek diýen gaty gowy şo hakda men Ol gelýär. Aý, ony Awrupa owadan aýtýar, ona näme diýseň, ha? Ha? Awrupa. Zübeýda näçe Awrupa gaýdaň o? Awrupada ne işim bar? Hemme kişi salanoklar Awrupa. Russiýa gitjekmi? Nawa. Ukraina Russiýa. student bolmasaň salanokda Awrupa. Mende dwayno graždanstwam bar Russiýa bilen. Dwoýnoý Ay graždanstwo Zübeyda my? näçinji ýyl sen? 95. 95? Allah Allah ya. Hasan äre çykmaly. Oo. Bu ýaşdan. Sağ ol, teşekkür ederim. Näme diýýär? Äre çykmaly. Näme bu ýaşdan soň? Vay. Gel Sen sen de oglum var ha. Allah Allah maşallah maşallah. Çok iyi. Teşekkür ederim. Ça- Kırk Inta değil mi? bilen o. Duýgular bilen oýun etýändir mekan bar ha. Hawa. Türkde işleýän, näl Türkde mi haýsy ýurtda? Hawa Türkde işleýänem, okaýanam. Maşallah. Şunun, şunun gibi insan olsa men de evleneceğim. Neme diýer ha? bu- Öýlenin, öýlenin, öýlenmeden Ýok. önce oýlanyň He, diýerler ha. he. TikTok'ta bir var ha. Türkmen birisi bilen evlenmediğim için o kadar mutluyum ki diğer için gitti var ha diye. Senden giden Bilal canım. Yo, men hem mutluyum. Şeyh Nel Armes frontdaş. Kandaysan ya? Çürüpsen mi mıklayıpsan? Men bagtly bilbil saýraýar Ana diýýär. tarapyndan da tarapyndan. Söýýär, söýülýär. Sähet Ha? ýüzümde üç geçip barmy? Men howan aýtdym ha saňa. Kuat! Ay kuat! Ey! Ne doğru? Sen ne iş yapıyoruz be saçıma oturup duruyor ne? Bile, az Ne kanyaman sportiv katan. Gelme sana gelin. Değil mi? Ey gutlu olsun ağam. Geldi mi? Türkçe ağam. Yavaş saydım. Ey, birine götüne. Ey Mekan. Ha. Türkçe gel. Rap böyle. Ey samtık akıllı ol. Sen Vay, vay, vay. yalancı. Ey. Anten işte. Ha? Ne işte ne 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 ne. Ahmet injiner. Ey. Anten işte. Şu at mi işte no ya aşağıda daşarda. Ben ya bu yazı yok vayma. E şu an kara. Ölümde yaz nasıl biliyorsun? Evet yalancı. Sen ya maşinle getiririm ama men o işleyen. Ya o net yalan No sen diyor. Zahmet çektin ama. Ay efir açtık da güller itin görmeli orada no. Men orasın gel bakmadın galiba. Ha. Bak hey. Sapar ama otur otur. Bak hey diye. Sapar ey deme. Mekan. Mekan. Sen ne hepsi diydin ya bana. Näme diýdim am men sana vay. Ay. Adinoşka gel gürleşjek seň bilen. Ay vay. Ay Türk deli ben gelip dur. Dedim. Tutmadım tuvalete. Ey, maňa da getirdi Aýmelliň agam ýany şol sportiwkadan men aýtdym da. Şuny owadan gördüm, şuny alyp ber maňa diýip bilýäňmi? Aýda, aýtmaly kuwat. O näme üçin? Puluň, puluňy berjek diýdim ola. Sikeýin. Ganjyk pituhy. Nämäň başy? Ya bir durup bilersiň ostanowkada. Aňa tarapynda duraýjak. Nämäň başy? E, Kuwat. Ha. Näme? Ýüzem beren oklar Kuwat. Jana sähetden, jana wagt senden aýlanaý. Men Mekan hakda goş owazlar aýdysana gürlerle ýene. Kuwadama gije gije dogan siken kesele ya dikläp deşjek bolýar o Irde namazy öýe barýar o kuwatdyr da o irden galmak ýa o. Ey biz Parijde. Biz Parijde. Biz Parijde. Hello aleyküm. Vay. Kim Parijde? Selam. Ey mekan. Murçik. Ha? Nirde? O lastik üstünde yaz ya. Biz Parijde, biz Parijde. Maşallah maşallah. Ya üstünde canım. Sen bilmeýäňmi? Ben bilemem, benim bilemem. Yok. Orleço, registrasyon ya. Böyle. Ha gel ca barmat. E biz Parijde ananaň sokmay. Maşallah. Çok iyi. Geldi mi ne? Ahmet ama sen ne olupdyr? Ha? Kimiň? Ahmet'in. Olsun Ahmet, ne nasıl geliyor ne? Ýanyňda mı ýa? Oo yanımda şu bankamada işte. Mekan haçana ýögelýäň diýär. Hmm. Kim diýer öyle? Başlygyň. E, karoçim, näme sluçy? Bu gün biri buthana zat zakaz edipdir. ha, Menem dogan. Ýör ony, Buthana ýör girip ýa, barýan bolýan. O taýda ölü bar diýýäňmi? Hemme kişi öler diýip dur, menem giräýdim ha. Alo. E, ýüregim ýarylyp, hemme bir maňa seretdi dogan. O bilýäňmi? Ondan Maşlykowskiň bölümi iň proçunda bar, tutdugyň apdallaryna. Hemme kişi maňa seretdi dogan, ýüregim ýarylyp, özüm ölen ýalak boldum aý dogan. boldy. Sahet. Hmm. E, Varonjdak dost oglan näp? Ejem men blog edipdirme, obş Instagram postdurmay. Haýsysy? Azatmy? Ýok, koy. Ha, ol täzeden ana sana patpişas et durşy. Evet, men diýenimi düşündüm, kim bu diýenmi? Hawa, O ikimiz birini tanaýarsa o. bilýän bilýän. Gowmy eje, ejeler jennet diýä. Ey, şolana men ejeň ol, e, bu ne çykan oklaý diýsem de ol ki. Öňki ýazsam girip gördüm ony ol. Hemme zat pozup meni blog etdim be ejeň ken kemçin diýdim o. Ýok, ýok. Karaç men staram çaşypdyr. Bamy özi? Hawa, hawa. Men soradym ya. Waý, hawa sen bir gerekli adam, sen sorat da mekan. Waý. Sähet. Sähet. O şo gerek. Oý. Sähet. Ha? Gerekli Rast adam sen mekan. Şo gerek adam o. Ana, kuwa görýärmi? Kuwatdan sonra mekan gerek mi gerek gelin? Kuwat aýdar. E, ölo mekan. Şu wagt näçe wagt boldy geleni? Sorama. Bir gezek Sorama. ýumşaklygy deň o gaharym gelýär. Näme diýýän? Ýumşaklyk. Ey düşündir. Güle doganyň sikeýin. Giýew diýen. Ha. Bize öýde Kurtka ýaman tan sportiwka ýaman tanyş aý, owadan eken. Sportiwka my? Men şondan menem sargaý diýdim etmedi-dä. E, men nemäň toýuna uje eşik alyp goýdum o akjana. Kimiň toýuna? Evet. Akja köýnek. Ine, Zaradyr o. Ine. Kimiň toýuna? Nemäň toýuna? Hany ol bar. A, ine, Zara bir kasam bardyr o. Pul etmek üçin at ýazmaly, onsoň soň nomer ýazmaly, Ey. pul ýazmaly, şol. at Kuwadyň ýazmaly. toýuna aldym akja köýnek ine. Original. o. Sähet Sähet do. Sportikany alyp ýelmäp bolýar, sportikany ýa ruçka bilen ýazyp bolýar Zara diýip kyn zat däl. Ö, Original Zara diýen. Gözüň görýärmi şuny? Ine, ine, ine. Eje poddelkaňkyny alyp ýelmäp tikip bolýar ýüpjagaz bilen Sähet. Men sen ýa-da şow zat geýemok. Bah. Tak şo bize toýa taýýarlyk.